59-njy jelese Fykhy Müýesserden Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Mekruhaty namazdan, namazyň sogabyny azaltýan, Allah Taalanyň kabul etmekliginiň öňüne geçýän zatlardan ştada ulamalarymyz, Hanefi mezhebiň ulamalary inçe zat ýygnapdyrlar. Geçenki jelesede geçdi. Haýsy bir adam namazda mekruh diýilýän zady etse, ol adam günäkär bolugly nagadar ýerlerde mekruh tährimi bolsa. Mekruh tenzihi bolsa onda halafa edep edipdir, ýene-de bir söýgüli iş etmäpdir. Onda bulaň arasynda haýsy mekruh tährimi, haýsy mekruh tenzimi niýetdir getirmäpdir ulamalarymyz. O şo taýdan bize gerekli şyň hemmesine näme? Gaýym bolmaklygymyz. Onda şu taýdan, ýani hä, bu da bir gürrüň, eger ehýanan haýsy bir adam mekruha, hala tährimi bolsun, hala tenzihi bolsun, umumy suratynda ony öwürläp okymaklyk gerek däl ýöne. 37-nji murad näme? Fasyla endahtan der namaz haýy farz baýyk sure kuta miýany do sure kanara handes. Men gözäň Kur'an okyp barýarsyň, awalky tertiplerimiz gürrüňlerimize geçdi ki, Kur'any depeden etek okyp gaýtmaly diýdik. Depeden etek bolanda näme bolýar? Hamana etekdäkiden başlasak şa awdarak düşüneýli. Elem tere kefäni uça okymaly. Lilä Kureýşe soram okymaly. Ereýtelzini soram okymaly. Indi näme? Inna ateýnekel köwser baş eýdem. Şeýle etekden gaýtmasyny. Indi bir adam farz namaza diýipdir-de, farz namaza diýşinden şu belli bolýar, sünnet namazlarda öwlin artlyn etdiň kä muşkil ýok diýip aýtjak bolýar. Düşýärmi? Sünnet namazlarda sen namaz öwlin artlyn eden bilen irady ýok diýip aýtjak bolýar. Sünnet namazy eger arada bir sura galdyrsaň-da irady ýok diýip aýtjak bolýar. Indi dikkat et, öte gürrüň çaşyrmaýyn. Bir adam näme etýär? Öňçä farz namazyny Elem tere keýfäni okaýar. Leýla Kureýşi okaýman Ereýtelini okaýar. Şu dogry däl diýip aýtjak bolýar. Ýani wagty sen Kurany aňyrdan okyp gelýäň, eger sen ehýana Elem tere keýfeden soňra başga sura goşjak bolsaň, ara näçe sura okaýjak bolýar? Iki däne sura okaýjak bolýar. Elem tere keýfäni okaýdyň hawa, Leýla Kureýşi okaýma, ondan soňram, ondan soňra näme? Ereýtelini okaýma, indi näme okaýma? Indi ateýna kel kewser okaý diýip aýtjak bolýar. Düşündip bildim näme? Ondan şo taýdan her wagtda hamana Eger bir wagtda iki bir sura ara oklamaly bolsa, awala gawsa näme şu tertip bilen gaýt. Ýok, tertip bilen gaýtmajak-da bolsaň, onda şu ara iki däne sura oklamaly bolýar. Başga bir mysallar bolýar-da. Tebbet ba. Tebbetden soňra näme bar? Kul huwallah bar. Ondan soňra falak bar, ondan nas bar. Bu näme etýär? Tebbet okaýar. Tebbetden soňra näme okaýar? Falak okaýar. Şi ýalňyş diýip aýtjak bolýar. Belki näme bilmez? Tebbetden soňra kul huwallany okamaly. Eger ara galdyrjak bolsaň, düşýärmi? Ondan soňra näme? Falakda okymaly däl, Nas okymaly diýip aýtjak bolýar. Düşündirip bildim aýtýan zadymy? Şo suratynda ara iki däne sura okymaly. Onuň bäri mysal beripdir. Meselem, manan deýin diýipdir. Derreke da sure Tekasura bakan Elhakum Tekasur okyýar. We derreke de ondan sure Weylül likul humezan okyýar. Arada näme galypdyr? Wel asr galypdyr diýe. Sen niýe eger Kuran okyp gelýärkäň aňyrdan arada bir sura galdyrma. Belki galdyrjak soň näçe sura galdyrmaly? Adajygy Iki sura galdyrmaly diýip aýtjak bolýar. Düşündikdämi şu gürrüňi? Dykgat ediň we-de, biziň öz türkmençiligimizde edep daşy şuny raýat etmeli biz. Käbir adamlar bar, gürrüň berende, gürrüň berýär, berýär, düşündiňmi diýýär-de. Oňa düşündiňmi diýmeklik kän bir gelşikli zat däl. Belki düşündirip bildimmi diýmeli-de. Şu kepi owadan aýtmaklyk Höwre gerek zat. Pygamber Hudaý sana şuny başga ki zatlaryny öwredipdir. Kuran meň ýadymdan çykdy diýmeli diýipdir da. Kuran ýadymdan çykdy diýmäň diýipdir pygamber. Ýadymdan çykarly diýiň diýipdir. Ýadymdan çykdy diýende bir Kuran ma ýatdan çykyp bir Kuranda bir teleke zat nisbet berilýän ýalak bolýar bilýäň. Şu taýdan şu kefi dogrulamaly. Kuran ýadymdan çykaryldy. Ýani kemçilik kimden? Kemçilik menden. Kuran şu gawlugynda du. Kuran ýadymdan çykdy diýende bir hem çykmaklygy Kurana nisbet berilýär bilýäň. Şon ýalak zatlary raýat etmeklik gerek. Hamana şo beluşlaň arasynda bar, metjidi olar ýykdyk diýmeýärler. Najor zatda metjidi ýykmaklyk bilýäňmi? Sende niýet haýyr ki, metjidi ýykypdyr abat etjek bolýar. Olar metjidi biz diýýär, şehit etdik diýýärler. Metjidi abat etip ýat diýmeliler. Şu metjidi ýykdyk diýmek şu kelemäň özi, kefiň özi bir bir owadan kep däl. Hop, esli mowzudan çykmaýly. 38-nji näme? Nenahaden du dest berduzanun der ruku. Ruku etýär, ýöne şeýle ellerini şeýle sallap etýär-de, bilýäň. Elini iki dyzynda goýmaýar. O-da näme? Kerahiýet zadyň biri, Pygamber Hudaýyň tertibine görä-de. 39-njysy Nenahaden du dest berduran der teşehhud we der jelse miýan du sejde. Ýaňky etäýat oturanda näme? Şeýdip oturýar, bilýäň. Iki elini iki gapdalyna goýýar. Ýa-da iki sejdeň arasynda iki elini buduň üstüne goýman, iki elini iki gapdalyna goýýar. Şunda kerahiýete başly hem dogry däl. Gyzyklanjy murat näme? Hamýaja keşiden parlamaklyk diýipdir. Parlamak. Parlamaly bolanda bir adam hop parlamaklyk gelýär. Ulamalar tejribe suratynda bir zat aýdypdyrlar. Bir adam parlajak bolsa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ýadyna salsa, şu adam parlamaýar diýýärler. Tejribe taýdan şi bir mujarrep da bir tejribe edipdir ulamalar. Ondan bärde de hem parlamaklyk sana gelse, Awalky bir näme etmeli şony agzyň ýum saklamaly. Agzyň açmaly läden. Şon Pygamber Hudaý aýdypdyr, bir adam parlanyny agzyny açsa, şoň ýüregine şeýtan girýär diýipdir. Onam şo taýdan eger ehýanynda bilmände bir agzyň açsa parlarsaň, şoň yzy ýanynda auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Şoňa meňzeş bar Hudaýa sygynmaklyk gowy ýani. Ozam eger ehýanan agzyňy ýumup bilmediň, aňyrdan gelen zat güýçli boldy. Onda näme etmeli şeýle namazda duran ýerinde şeýle sag eliň aýasy bilen şeýle ha agzyňy şeýle tutmaklyk gerek. Bolmasa sol eliň yzy bilen. Bäzen kitaplarda gelipdir sag eliň yzy bilen ha sol eliň aýasy bilen diýipdir. Haýsyny etseň edamaly. Şu suratynda habardar bolmaly. Benan eger ham ýazy bir bir galebe kâr baýat anda furu bendet beýinki birun dest rasyhyşa berdahanyşmaz. Ýakyn bunu muhtasar suratynda açyklapdyr. Düşdämi şu gördüňi? Pes onda Parlamaklyň haddil-imkan öňüne geçmeli, ýogamda ýaňky suratynda häk etme bolýar. Din yslam bir äjip bir din. Meni seniň bir jamaada-da seň abraýyňy hefazat etýär. Ýöne sen jamaada sen gezip ýärsiň, şo tada-da seň malahym bir gyýafaňy, suratyňy, syratyňy bet şekil edip kökezmesizlige Hudaý Tagalanyň pygamberi ýol goýupdyr. O näparam sen wagty sen şu bir adam Parlanyna o agzyna açyp gelýär aňyrdan bilýäň. Otam şu küllen adam betşekil bolýar. Has sen şu wagt bana motor münüp gelýän adamlar sen bärden görýärsiň. O aňyrdan ertir namaz çöreke gelýär, agzyna açyp gelýär aňyrdan. Oň şoňa betşekil etýän zat adamzatlary. Şoňa özüň adat bermeli. Ki näme? Şol agzyňy ýymmaklyga. Men şu malahym oglanyň medresesine bardym. O şonda bir kelasda miz nimket ýok. O munyňy näme diýdim, onda miznimketim az diýdi. Nobaty bir kila her gep, her gün bir kila şol häki miznimketsiz miz häki kelasa gelýär diýýär-de. Her her günde bir kelas gelýär diýýär. Onuň şoň üçin ýüzün ýatan oglanlar bar. Dogry ýüzün ýatýarlar-da namazhanada bilýän. Onsoň şo zatlary oglanlara öwretmeli. Şu oglanlar şo kiçilikde öwretmeli. Ki ýüzün ýatmak şeýtanyň ýatmasy. Ýüzin ýatmak jähenneminiň ýatmasy. Ýüzin ýatsa adamzadyň alat tenasüs zady oglan şoň ýere degip, şu suratynda şol yzyndan geljekde şol malahym gümrahiýe çekmekine sebäp bolýar. Şu wagtdan şu zatlar habardar bolmaly. Çe oglan bolsun, çe gyz bolsun, ýüzin ýatmakda öwretmeli. Gapdalyn ýatsyn, o gapdalyn ýatsyn. Be her nefi garnyň üstüne sap ýatmasynlygy öwretmeli oglan şoňa. Hop, ondan soram jawap dadan salam ba eşare diýipdir. Bir adam namazda, bu namaz okypdy, aňyrdan bir Esselamu aleýkum diýýär. Bu-da hop keplese gülen namaz batyl bolýar. Şeýtýär eli bilen şeýle. Şeýle we aleýkum esselam diýip batdygy. Şunda kerahiýeti bar, şol hem dogry däl. 42-lenji näme? Gerekden şepeşdir hal namaz we koşdan an. Bütbere bar. Çybyn-da şeýle. Şoňa meňzeş bar ahim sen Allah'yny tutup öldürmeklik, zaýa etmeklik. Şola da kerahiýet bar. Jydamaly. Hawa, jydamaly şu zatlarda jydamaly. Saňa diýsem barahym bir nagadar şu wagt bir bihut zadyň üstüne fesadyň üstüne tutulýan adamlar bar. Şallyga jydaýarlar. Erteki günde jamada gelip gyýafa urup aýtýarlar. Sen ki Hudaý Tagalaň öňünde dursuň. Sen Hudaýyňa ybadat edip dursuň. Ruku edip dursuň, sejde edip dursuň. Şu halda nahaýatan muaddabana durmaklyk gerek ýaly. Beter-de hop awuşdyryp zat edip dursa, O şo suratynda bar ahim sen bir hereket bilen iki hereket bilen ejazaň barda ýani bilýäň şo suratynda on bir zatda soralýan şu arada çybyn öldüripdirsiň gan çykypdyr ondan da harammy ýok haram däl şonlar akyp duran gan däl ýani hem de gan irady ýok ýani şo suratynda habardar bolmaly başga bir gijiýenini zaýadan şoň habardar bolmaly bir gijiýenini hama sen duň da sen awal kamanda kyýamda duň iki tarap tutup da gaşymana ejaza bar jyda bilmeseň ruku gitýän soňra men iki tarap sejdä gitýän ýene iki tarap Her rukunda şeýle etmeklige ejaza bar. Ýöne yzly edin malahym üç tarap etseň, onda näme bolýar? Onda namaz küllen bozulýar ýani. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.